Kim bilen kalbyna şatlyk duýgusyny dörediýän täzil bayramçylygy münasibetli Mary vilayetiniň bazarlaryna, dükanlaryna harit bolçylygy döredilýär. Bayramçylyk sowdalaryna, vilayetiň çägine ýerleşýän hojalyk jemgyýetleriniň, hususy kerhanalaryň işçiler tarapyndan öňürilýän ýokary hili azyk önümleri uly orun tutýar. Bayramçylyk çäreleriniň dawralanýan günlerinde ilaty ýokary hili sowda hyzmatlary ýola goýulýar. Alyjylar öz islebilirgen hemde haritlik derejesi ýokary bolan azyk önümlerini, bayramçylyk sowgatlaryny elýeterli bahadan satyn alýarlar. Şu günler tamamlanyp barýan 2023-nji ýyly arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylyny uly üstünlikler bilen jemleýän hemde Pehim Paýhas ummany magtymly Praga diýen şygar bilen adlandyrylan 2024-nji ýyly belent maksatly toý tutumlary bilen garşalýan Mary vilayetiniň bagtyar ýylatynyň bayramçylyk toý saçaklarynyň nazan ygmatdan dolup durmagy barada uly aladalar edilýär. Vilayetiň bazarlarynyň, dükanlarynyň datly meýwelerden, göýük önümlerden hemde beýleke zerur bolan azyk önümlerden dolup durmagy bagtyar raýatlaryň bayramçylyk şatlygyny hassa berende götergen. Täzil bayramçylygy münasibetli raýatlarymyzyň bayramçylyk sowgatlaryny we azyk haritlaryny satyn almagy gelýän ýerleri bolan vilayetiň sowda hem diňjarç merkezlerine de harit bolçylygy döredilip, ilaty ýokary hili sowda hyzmatlary ýola goýulýar. Tergök we meýwe önümleriniň aglaby böleginiň ýordamynyň babadaýhanlarynyň hemde hususy önüm öňürçileriniň ihlasy bilen ösürilip ýetişdirilip, ýylyň islenek paslaryna halkymyzyň bu önümler bilen ýeterlik üçin edilýänligim hasam gowandyrjydyr. Vilayetiň bagtyar raýatlaryna hödürlenýän önümleň hataryna ýordamyzyň hususy önüm öňürçileriniň ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly önüme gaýtadan işleýän kerhanalaryny öňürgen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň azyk önümlerim uly orun tutýar. Bu ýerdäki azyk önümleri özüniň ýokary hileligi, haritlik derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiz daşary döwletlerden getirilýän azyk önümleriniň orun tutup bilýän önümleri öz ýurdumyzda öňürmek baradaky meseleni esasy wezipe hökmüne kesitleýär. Şu wezipeleri durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çeken vilayetiň döwlet eýçiligine we hususy kerhanalaryna öňürilýän önümler daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bätleşip bilýän önümler bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Yetip gelýän täzil bayramçylygynyň öňýän günlerde ak bazarlaryň hemde sowda merkezleriniň halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrýan azyk önümlerinden we haritlardan dolup durmagy, bagtyar raýatlarymyz üçin ýokary derejedäki sowda hyzmatlarynyň ýola goýulmagy, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň atyrly başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirgen, arkadagly gahrman serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada gije unyda diýen bimeşir aladalarynyň aýdyň netijeleridir. Şu wezipelerden uğralyp işleýän vilayetiň sowda ulgamynyň işgärleri we hususy önüm öňürçileri ýurdumyzda bazar bolçylygyny öpçün etmek baradaky aladalary münasip işler bilen jogap berip, äkli guçur gaýratlaryny halkymyza bähwitli işleri gönükdirýärler. Vilayetiň zähmet söýür daýhanlary özleriniň halal we pek zähmetleri bilen bereketli topragymyza ýetişdirýän gawun, garpa diýäli bagçy önümlerini kadaly derejede saklap, häzirki wagtda terligi bilen ilatymyza hödürleýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormatly prezidentimiziň taýsy taýdanmalary netijesinde ýurdumyzda döredilýän bazar bolçylygy, halkymyzyň döwrewap önümlere bolan ösün isleglerini kanagatlandyrmagy oňoýly şertleri döredýär. Hemmeleň söýgüli bayramçylygy bolan ýetip gelýän täzil bayramçylygyna şatlykly şowkunly garşylaýan vilayetiň bagtyar raýatlary döredilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.